Maňa jaň edip durmak gerekmay şu wagt. Üýüň ýanyna baramaga diýin alaýyň da özüňiz. Özümiz almak üçin ilki öýde pul goýmaly, soň agzyňy dolduryp gürlemeli. Näle? İşin mağulda dura eliňinde. Epesizce de oturduk. Hasab alaydy ol. Agy adama bir çay al, hasabam. Yok yok, maň alma. Bolýa. Yüreğin men. Men şuna moşaýyn. Ay bilet orduk da. Pulun var ayır ho özüm tölerniydimi? Çağlar arışıp dur. Sen şunyň ama hili olura goýdun. Otur gaýtyp geçmediň öýdän. Maşyna gelber. Kakacan. Bir kilogram bolýan. Yo tanıyan oğlanmla. Ayıplaşma öyle. Yo Gülýaly. Görüşeriz. Bol nesip o sağlıkta görüşelim. Hawa, kim nahar bersa bugün dok gelin bolin? Ha? Aýtda? Oğlanlar bilen awram kafede çörek ýedik. Sen daýdan oğlan bardy. Baýbyrgon pekene. O näme işleýär siziň ýanyňyzda? Begli bilen elipdir. Öwünüp size gürlemäne gezegen beren näler ol? Gelini görgüle zar diýil şondan öýe peýdasy ýok diýip. Onu da biz tonurup baraya hasabı özüm yapacak deyip. Şeýlemi? Gelin eşde iç tutar şu wagt. Arada zeýrenip durdy, ilçinde pul sırawan kasaş ýaşuňam diýip. Aya o. Bar da şoňa içi başga, daş başga adamlar.